Arma barsaň, banýa salarlar. Eliňdäki barja zadyňy alarlar, Starikler salabon huý diýip gülerler. Ine şeýle güni bardyr soldadyň. Gelmez güýzüm, gelmez gyşym, baharym, Iýýänim gara çörek, gelmez gaharym, Duk torbadan alyp bolmaz naharyň, Şonda-da gahary gelmez soldadyň. Gurgun şagow marş diýende nätmeli, Yzyňa öwrülip, öňe ätmeli, Stroýda dynman aýdym aýtmaly, Süňňüni başyndadyr baldagyň. Gülkünç bir zat aýdaýda. Gülkünç bir zat. Ata köpek diýýärler-aý. Ýo bärik seredip baýam bärik seret. Salammy? Ýo bärik agam seret. Eke, ata köpek terini satýar diýýär teke bazarda. Hawa. Onda çagalaram çagalaram ata aga ata aga diýýär. Ha. Ata aga ternäň näçeden diýýär. Eşdenok-da. Ondan bir sikilen gyzyň siken arasynda bir tokarragy bar. Ata aga ata aga ha. Ata aga ata aga taşşak ýaly ternäň näçeden diýýär. Taşşak ýaly ternäňe 50 köpükden, eneňem ýaly ýarygam 20 köpükden. Alyber ogul. Eý doganyň tut.